Türkiýede türkmen aktivisti Bayram Allaliýew mundan bir hepde ozal agyr ýol helakçylygyna uçramagyndan soň 2-nji dekabrda uzak wagtda çekin operasiýany başdan geçirdi. Sol bir wagtda ýakynlary onuň geljekde saglyk ýagdaýy baradaky howatyrlanmalaryň entegem taklanyp galýandygyny, hatda onuň maýyp galmak ihtimallyklarynyň hem bardygyny belleýärler. Bu ağırlıkta Türkmen häkimetiniň tanqidçisynyň egindeşleri ýol hadisesi bilen bagly gümürtük ýagdaýlaryň bardygyny nyktap, bu işin adamyň janyna bil qatlaýyndan qast etmek finansygy boýunça dergenilmegini gazanmak ugrunda tagalla edýändiklerini aýdarlar. Türkiýedäki Oğuz medeniýeti hyzmatdaşlygy we bilim jemgyýetiniň guruçy agzalaryndan biri 34 ýaşly Allaliýew 20-nji noýabrda Istanbulda daňdan öz mototsiklinde kuryerçilik işi bilen meşgullanýan wagty ýol hadisasyna uçurapdy. Onuň bedenine agyr şiketler etip, hatda bil bölüginiň ençem ýerinden süňk hem döwülipdi. Allaliýewiň ýakyn howsarlary 3-nji dekabrda azatlyk bilen töhbetdeşliginde onuň döwlen süňklerini täzeden satmak boýunça ýüridi plastinalary goýmak operasiýasynyň 6,5 çemesi sagat dowam edendigini, onuň häzir entegim narkoz astynda galýandygyny gurrun berdiler. Emma olar Lukmanlaryň Allaliýewiň geljekde maýyp galmak howatyrlanmalarynyň taklanýandygy, azyndan 5-6 aýyň dowamynda kän hereket etmän, ýüridi bezirgini geçmelidi barada duýdurýandyklaryny hem belleýärler. Bayram Allaliýew türkmen häkimetlerini sol tanda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň awtoritar siýasatyny açyk tanqidlap gelýär. Ol Türkiýedäki türkmen aktivistlerine garşy edilýän basyşlaryň güýçlenmeginiň arasynda oktýabryň aýagynda Istanbulda tutuk edilip deportasiýa merkezine hem ýerleşdirilipdi. Allaliýew soňu bilen sol tanda hukuk toparlarynyň hem basyşy esasynda Türkmenistana iýerilmek hukukyndan azat bolup tutuklukdan çykmagy başarypdy. Bu ağırlykda Allaliýewiň ýakynlary we egindeşleri onuň ýol helakçylygyna tötenlikden uçurandygyna şüpheli garaýarlar. Oğuz medeniýeti hyzmatdaşlygy we bilim jemgyýetiniň başlygy Nurmuhammed Annaýew ýol hadisasynyň köçäniň degişdirlikde çolu wagty ýüze çykandygyny, şeýle-de beýlik tarapyň hadisadan soň mototsiklinden agyp ýerde ýatan Allaliýewiň ýanyna baryp ony tinandygyny, mundan soň hem ulogyny onuň üstüne gaýtadan türmäge tinansandygyny gurrun berdi. Şol ulogyň sürüjüsi maşyndan düşüp beripdir baryp Bayramyň ýatan ýerine. Bile moksulasa da alıp durmayı. Gaptalak taksidi astanokadakilan gurun berişine göre. Ondan kömök ederlerim kadro ödüp garaşıptırlar. Şu taksi şoförler. Fikir edipdirler, düşüp kömök eder ödüpdirler. Yok, täzeden maşyna minip, täzeden şoň üstüne sürjegini gören toňlar olar şo taýda. Näme awariýa bolan toňlar olaram çykýar adaşyna. Şonu baryp çekip garaş çekipdirler da çykarypdyrlar. Diýip Annaýew 2-nji dekabrda azatlygy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä mundan soň ulug eýeti hadisanyň ýüze çykan ýerini terk edip gaçypdyr. Emma soňundan polisiýanyň gözleg işleri netijesinde saklanypdyr. Emma ony häzire çelini ne Allaliýewiň ýakynlary ne de egindeşleri sol tanda aklawçysy hem görmegi ýa onuň bilen söhbetdeş bolmagy başardy. Bu maglumatlaryň ýa-da howpsuzlyk aladylary sebäpli Allaliýewiň akidilen keselhanasyndaky otogynyň öňüne polisiýa işgärleri ýerleşdirildi. Şeýle-de Lukmanlardan we ýakyn howsarlaryndan başga hiç kim onuň ýanyna göýerilmedi diýip, onuň ýakynlarynyň biri azatlyga gurrun berdi. Mundan başga da Allaliýewiň keselhanada ýerinden galyp bilmän ýatan wagty 1-nji dekabrda özüni ýol helakçylygyna duçar bolan beýlik tarapyň ätýaslandyrys kärhanasynyň wekili höküminde tanışdyran bir näwelli şahsdan jan gelipdir. Ol kampaniýanyň Allaliýewiň saglyk harajatlaryny çekmäge kömek bermek isleýändigini aýdyp, onuň anyk haýsy hastahanada saklanýandygy bilen gyzyklanypdyr. Emma haçynda ýakynlary Allaliýewiň telefon bilgisini ýerden alandygy barada şeýle-de beýliki goşmaçy aýdyňlaşdyryjy soraglary berenlerde özüni ätýaslandyrys kampaniýasynyň wekili diýip tanışdyran şahs söhbetdeşligi bet edipdir. Muňda biziň adwokatymyz şüphelenip, şonu numaraňa ber diýip adwokatym jaň edipdir bolan ýerden aşama çenli ne jaňa jogap beripdirler, ne ýerine jaň edipdirler, hiç hilek jogap ýok. Diýip Allaliýewiň egindeşi Annaýew gurrun berdi. Ol aklawçynyň bu şüpheli jaň barada Istanbulyň polisiýa müdürligine we hastahananyň howpsuzlyk gullugyny habarly edip, türkmen aktivistiniň janyna howp awandyrylmagynyň mümkindigi barada hem duýdurandygyny aýtdy. Annaýew mundan bir hepde ozal bolan ýol hadisasyndan ozal Türkiýedäki beýlik aktivistler bilen birlikde Allaliýew hem basyş edilendigini ünsü çekip, häzir aklawçylarynyň degişli maglumatlary toplap
Ýol helakçyligi bilen baglylykda adamyň janyna bil kastlaýyndan kast etmek tinensiги boýunça jinayet isiniň gozgulmagy uğrunda tagalla edýäntiklerine hem sözüne goşdy. Şular wakatdan ağır cinayet işini gozlamak üçin ýürütip bir kastaýyn adam öldürmege synaşmakdan cinayet işini gozlajakdyklaryny aýtdylar. Suda ýüzüşjoklaryny aýtdylar. Oşunyň arkasyndaky aktyorlar barmy, ýokmy, bar bolsa kimler oşolyň bisini açmaga çalışýarlar. Ýokarda gurrunga edilen ýagdaýlar dogrusunda degişli Türk kanun goraýjy edarlaryndan häzirlikçe kommentari almak başartmady. Türkiýedäki türkmenistanlylar watanyndaky awtoritar rejime garşy ençime tapgyr protestler geçirip ýurtdaky problemalar barada öz pikirlerini açyk beýan edip gelýärler. Emma soňky aýlarda olar ýygyderli basyşlara we fizik zorlugy tezewar edildi. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri türkmen häkimetleriniň Türkiýede protest hereketlerini we aktivistlerini basyp ýatyrmak üçin jinayet guruluşlaryny ulanmak tinensiklary barada öňden bäri maglumat alandyklaryny habar beripdi.